Yer ondan Öwüdi Muradov. Goşunyň aýty görnüşine gulluk etsem diýen. Men desantçy bolasym gelýär. Oň ýany bolsa Öwüdi Muradov bilseni. Ýürüýte maksat topary. Ýagny desantçylar harby bölümine urudýar. Topar koyarım. Erkin, Topar. Yengiş. Gönderin. Yengişme şepe. Yollaşmayor. Yaş esirler yığındasynyň topary nidama duruzully. Hatawet berýär topar tergerleriniň orundakary kapitan Amanow. salam ýoldaş eskerler. Salam yoldaş mayor. Erkin, Erkin. familiýaň, Hatarçı Annayev. familiýaň, Hatarçı Annihalov. familiýaň, Hatarçı Berdiyev. Hatarçı Gullayev. familiýaň, Hatarçı Mehmedov. familiýaň, Hatarçı Aşirov. familiýaň, Hatarçı Öwüdi Muradov. Öwüdi Muradov. Sen şu atyň aşyny. Hutçeyle yollaşmayor. Ýöne desantçy bolmak, eýerlerin at seýislerini ala däller. Hutçeyle yollaşmayor. Familiýaň, Hatarçı Bekjanov. familiýaň, Hatarçı Zumayev. şu suratçy esker diýerler senmi? Hutçeyle yollaşmayor. Ýöne başga harby bölümde gulluk eden bolsaňa surat çekmek ansat düşerdi. Yollaşmayor. Güdülmärsin dedim. Vatan birdir, iki täkdir. Şonuň ýarym sen haýsykärdi bolsaň, watany goramak mukaddes borçdur. Sen maňa borjymy öwretjek bolýan. Hiç yok. Başlaň yollaşmayor. Mene sizin soraňyza jogap berdim. Sene anagul. Familiýaň, Hatarçı Recep Muradov. familiýaň, Hatarçı Gelliyev. esker Gelliyev. Harby libasy desantça münasip giymek başarmaly. Hutçeyle. Yoldaş eskerler, siz bugün harby gulluga geldiňiz. Watan goragna. Watan gorag bolsa mukaddes borçdur. Bu mukaddes borçy ýerine ýetirmek üçin erjel bolmaly, batyrgay bolmaly, mydam taýýar bolmaly. Biz nesip bolsa şeýle eskerler hem ýetişdireriz. Ata watanymyz her birimiz üçin edizdir, mehribandyr, mukaddesdir. Bede wady bilen öňe barýan garaşsyz bitarap Türkmenistany gulluk etmek pardy işdir, mukaddes borçdur. Bu sözler bilen serkerde başymyzyň sözleridir. Bu sözlere münasip gulluk etmek bilen gönnen gön borjumyzdyr. Şonuň üçin şu günden şeýleksiz raýat durmuşyňyzda enlikleri ýatdan çykarýansyňyz. Şu günden şeýleksiz çap suwaram däl, seýsem däl, surat keşem däl. Siz batyrgy desantçy bolmalysyňyz. Düşlükdimi? Hutçeyle. Eşdemek. Hutçeyle. Vatan! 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 Vatan!